Kime salam dostlar, qovmi adaylar, canını sağmayın. Toydan son kargo poçta var, cemden neyin etmeli Türkmenistan'ı uğratmak. Elbette Türkmenistan'ı uğratmak en angsat usulü Türkmenavat kargo bir gerek can ediyaz ve WhatsApp'tan lakatsı uğradiyaz. Yani konumu uğradiyaz. Ve günün devamında Türkmenavat kargo kapınızda olur. Ve en angsat usulüyle 15 günün devamında Türkmenavat kargomuzu Türkmenistan'a kavuşturur. Salam Gülal'e Kezret Kılıйва. Bizim tiyade gepleşimiz, yüz gepleşimizde hoş geldiniz. Salam Rozi Murat. Tiyade gepleşiniz bilen kutlayan. Tamam. Hövri köp bolsun. İşiniz ileri olsun. Ediyen işleriniz için sizin toporunuzdaky ähligitlere berekeler diyen. Sağ olun. Tayin olsanız başlayalım. Başlayız. Men size näz bildirim? İlk bilen şonu sorayım. Gülal'e Kezret Kılıйва, Gülal'e gelinece ya da Gülal'ek deyip mi? Yüzlenmek meselesini. Instagram'da köplönç halipa deyip ediyorlar. Şu vaqt tomaşa edip oturanların hemmesine başarsanız halipa deymen diyecek. Sebebi ente gözümü halipa hasap edem o. Gülal'ek gelinece deyselerim özümü kendirikte uğnela oturan denan maşgala hükmüne gözüme getirip başlayan. Şoň üçin arkayın Gülal'ek diýbermeli. Gülal'ek. Hoş geldiniz. Başladım ondan. Başladık. İlki okuwçy döwrüňizden başlaly. Okuwda näle okuyadınız? 5 ýylynda. Okuwda da institutda da üçlükçüdüm. Edebiyattan başka tapakta. Edebiyattan başka tapakta üçlük. Ortaça. Şu yerde bir zada aýdasym ele baha hakynda. Indi men ejede çağalamam okuwçy. Ha. Baha günnelikdäki, atstatdaky ya da diplomdaky hiç hili rol oynanok diýjek bolany wajyp del bir zat men üçin. Şeýler üçlükçüler var. Dünýäde iň uly tehnologiýalary oýlap tapanlar. Dünýäde Forbes'ın sanawyna giren üçlükçüler var da. Şoň üçin baha hiç açan wajyp bir zatdyr öýdemo. Üçlükçüdüm. Men bärde belek geçeyin elbette häzir biz görüp duran okuwçylar, talyplar bolsa, baha hiç ilek bir wajyp möhüm ýeri ýok diýenimiz bilenim. Okumaly däl diýilen zat ýok. Hökman okumaly. Mümkin boldugyça, başardygyňça we özüň ýoluny tapmaly. Mysal üçin siz edebiyatdan başga çok ýar ekeniňiz. Beýlik sapaklara garanda. Indi men okumak hakda bir zat aýdaýyn. Çingiz Aýtmatowyň Белые облака Чингисхана. Rusça okudum şoň üçin kitabyň adyny aýdaýyn. Okamda, Tavro Kassandrasyny okamda. Amerika uçup barýady uçur. Işten Los Angeles'a barıp düşdük. İlk San Diego'ga barıp düşdük. Men durmuşymdaky ilkinji uçuş, şo kitaby okumak, şo uçuş men hiç açan ýalyndan çykanok. Näme üçin? 2007-nji ýylda men ýurtdaşyna çykyp göremokdym. 2007-nji ýylda Iqbal maňa şeýle bir pay berdi. Watanyma, ýurduma şeýle sag bolsun aýdýan şo pay işimiň üstü bilen amala açdy, meni işden uğratdylar. Amerika uçdyk. Ol üçin uzak boldy. Ilki Frankfurt aeroportuna, soň Chicago aeroportuna, San Diego aeroportuna garad bir gece gündüz diýen ýaly uçuş boldy. Şo uçuşda şo kitaby okudum. Okumakdan başladyk da. EPS'ini okap durmuşum, şo kitaby alyp gidenmede begenýän, ýoksa ol uçuşy geçirmedim men. Birinji gedek ýurtdaşyny uçýan, o da şon ýaly uçuş. Ne diýjek bolýanym? Okumak meselesini. Iň wajyp zat. Eger bedenini türgenleşdirmek üçin iň wajyp zat türgenleşik bolsa, maşykdan başlaýan bolsa hemme zat, beýnin türgenleşigi.
diňe okamak. Okamayan adam şol bir duran ýerine durýar. Hyýalbetligiňi güýçlendirmek üçin hem wajib ýene bir gerek wajib. Ödüm şu kitabyň ýiti bar, sahypalaryny açýan bol. Elektron kitap bar, kağıt kitap bar. Men kağıt kitabyň aşygy. We bize seredip oturan türkmen, oglan, gyýdylan hemmesini haýyş edýän, okaň diýesim gelýär. Ogluma da şon diýen. 8 ay bäri oglumy göremok. Onuň video jaň etse ýa oglum okaýanmy diýsem okasy gelen. Okasy gelen ok men göwnüm üçin okaýanny bilýän ýöne şeýle oň okamagyny isleýän. İlkinji alan kitaby ensiklopediýady. Muradow görýän bolsa şu wagt diýer. Muradowdyň sowady. Nädip? Bir kararda aýlanyp ýördik. Oglujuklarymyň elinden tutup barýardyk. Gülälek, men partadaşym Muradow. Gülälek, men sen bäwejikleň gutlap bilmändim de şeýle utanýan salamlaşdyk durdyk. Ejemiň asman akyl böregini känýän oglany öýümizde. Men ýa-da şolara bir sowga çygalasym ýa-da howlugyp barýan edi. Hemişe ol şeýle Murat howlukmaç. Jüwünden pul çykaryp ýa-da oglujuklarymyň eline berdi. Menem bir kararda galam kitap dükany bar. Düşdüm. Şolara kitap alaýyp aýlanyp ýörün. Eýlänme seredip güýmenipdirna. Seretdim oglum eýem şunýal ensiklopediýany alypdyr. Hemme zat hakda ol ensiklopediýa ullugal açypdyr. Şeý dip ötür çümüpdir içine. Ödem şu 3-nji synpda okaýady. Bir begendim. Bahasyny etdim ýepesi pulaken. Ýanymda hemme pul goýdum, ýene şu ensiklopediýany alyp gaýtdym. Diýjek bolýan zadym çagamyň okasynyň gelýänliginiň özü meni bagtly etdi. Inni bir da sorayan bolyn, ol ensiklopediýa näme lekin hemme zat hakda kenä. Men bilmeýän zadym oglumdan soraýar. Şu ensiklopediýany okady. Şoň üçin hemme kişi okamagy maslahat berýän. Doğru. Hemra Recep Aýbödelim diýen aýdymynyň klipi siziň bäwek toýuňuzdan boldy. Şo klip siziň bäwek toýuňuzdan, pursatlardan jemlenen klip. Şo klipiň YouTube'da 1 milyon görülmesini geçti we siziň habaryňyz bardymy şo klipiň YouTube'a ýüklenenden? Aslında YouTube'a yüklenmek meselesi bir gowy gyzykly görürüm. Hiç bir videolaryň YouTube'a yüklenmesinden men habarym ýok. Boşgularam ýükleýärler Instagramda video goýsaň. Hemmesini hem ýöne şo klipiň YouTube'a haýsy kanala durandygyny bilem okdum. Soň maňa ugratdylar, gülälek bilýärmi? Sen ogluň bäbek toýunak klip 1 milyondan geçipdir. 1 milyon. Diýerlerini alalmadym. Girip gördüm. Hakikaten şu kanalda şu klip bar eken 1 milyondan geçipdir. Özüm haýran galym. Dowam etdik. Şo klipde siz ýaşmakda we häzirim siz ýaşmakda däl. Muň sebebi näme? Instagramda da känýä diýerler. Ýaşmak obrazmy diýip. Obraz teatr we kino diline personaj diýip aýdylýar. Her bir eserde ýa ssenariýada personaj diýip gidýär. Persona diýen söziň özü ingliz dilinde adam diýmegi aňladýar. Şahs. Personaj, personalny diýilýärdir. Aslında biz dünya gelemizde biz persona. Personaj diýen sözüm keşip diýmegi. Obraz diýmek. Biz istesek islemesek belli bir obraz görýärdiýäs. Dünya gelip, akıl hoşumuz yerine geçip, pikirlenip ugranmazdan soň asly bolmagy isleýärmi? Ya biraz akıllı olmagy isleýärmi? Ya howasy ýokarrak bir bolmagy isleýärmi? Ya yeňil kelle görnesmi diýelem. Dogrusy şonu özümiz saýlaýas. Aslında berilen häsiýetdir de şeýle ýaradypdyr. Allah diýip Allahyň üstüne atýarlar ony. Biz özümizi emele getirýäs. Öz häsiýetimizi özümiz dörýäs. Kemçiliklerimizi düzeltmegem diňe özümize bagly. Häsiýetimizde kemçilikleri Allahyň üstüne atmaly däl. Näme diýjek bolýan şeý diýmek bilen ýok. Men ýaşmakly ol ýörüýtü edilen zat men durmuşda ýaşanýan. Gaýnatamdan ýaşanýan. Gaýnatamyň doganlary bar. 7 erkek dogan hemmesinin ýaşanýan. Ýani ýoldaşym ýeke dogan öz hak gaýnagam ýok. Ýöne gaýnatamyň doganlarynyň hemmesi men gaýnagam bolýarlar. Onsoň men ýaşanyp başlandy, işim hakda ala edipdim. Men işim tele ýaýlym, gepleşiklerim gider. Men onu ýaşanyp alyp barmarna diýip pikir edýärdim. Nähili bolar ka diýip alada battym. Ýöne
barmak taltı deyip bir gepleşik ettim. Hiç yadımdan çıkan o. Gaynanam, gaynatam göçüp geldiler, öy kurduk. Bir öyde otuyor, men gepleşigim gidip dur, men gaynatamyň ýanyna ýaşmakla oturýan, ýaýlymda bolsa jedir edip, eňeme jan kaklanýal gürläp oturýan. Şu ýagdaý gaynatam bolşýaly kabul etdi. Men pikir etdim, ýaşmaňa aş, men barbyr seni görýän, tele ýaýlymda gepleşiklerde diýer öýtdim, ýok diýmedi. Ýaşmagy gowy menem oň göwnüni ýykmadym. Ýaşynýan. Ulog dolandyrýan, ulogunu gaynatam otur, men ýaşmakla dolandyrýan. Gaynatamy gören wagtymda men ýaşmagymy ýaşynýan. Düşünükli. Nik soru, sizin asıl käriniz näme? Blogger-mi, rejissör-mi, ya bir goşka awtor-my? Menini soraňyza sorak beräýin size. Blogger aslynda kärmi? Kär. Kär diýip hasap edýän. Men dogrusy bloggeri ozal kär hasap edemokdym. Inni eger men häzir meni blogger diýip hasap edýärler. Mysal üçin, sebäbi 100 000-den geçipdir. Meniň patpisçiklarym mysal üçin. Ýöne men özümi blogger hasap edemokdym. Soň oturýana belki bloggerdir. Ýöne men şonu esasy etmeli işim diýip edemokdym. Sebäbi men esasy işim başgady. Men tele ýaýlym üçin telefilmler surata düşürýän we surata düşürüş pursatlarynyň käbir pursatlar goýup başladym Instagramda, öz sahypamy açdym-da. Soň çağajyklym gyzykly hereket etse, ýa bir durmuşda günnelik gyzykly bir zatlar bolup geçdi, men şonu goýup başladym. İşim şo bolan üçin klipler, telefilmler kendi öredýänligim üçin men köplenç surata düşürüş meýdançalaryna bolan üçin goýmany material ken. Diýjek bolýan zadym şeýdip Instagramda sahypam ulolup gitdi. Ýöne men kärim boýunça häzir hiç bir ýerde işlemok. Ýöne men Türkmenistanyň telewizionýasyna, tele ýaýlymlaryna 2002-nji ýyldan bäri işleýän. Diýmek, häzirim 2021-nji ýylmy. İşledim. 2019-njy ýylda işden çykdym-da. Şol wagt alaňda 15 ýyldan gowrak wagt men ilki alyp barjy bolup işe başladym. Soň gepleşikler taýýarlaýjy bolum, redaktor diýip gidýär. Ştat boýunça ol wezipe, ýöne şol gepleşigiň hemme zadyny özüň edýän. Gidip suratda düşürüp geçýän, şekile düşürýän, soň gelip oň ähli tekstini ýazýan, oturup montaj edýän, awtor bolup gidýän-de gepleşigiň. Soňra 2008-nji ýylda rejissör hökmünde ilkinji filmimiz çykdy. Şeýdip rejissör bolum, ýöne men özümi sunugat adamsy hasaplayan, sunugaty söýji, sunugaty muşdo hasaplayan. Dogrusu entek özüme doli kino rejissör diýip bilemok, sebäbi entegeçelli biz kino döredemizok. Ýöne men rejissör bolasym gelýär. Öňki we häzirki aktyorlardan kimler bilen işleşdiňiz? Öňki häzirki diýen sözüňe dogrusu şunky ýaly düşündirýän. Häzirki okuwçylar öňki aktyorlaryň köpsini tananok. Sebäbi köne kinolardaky aktyorlar. Ýagny diýeli 2005-nji ýyla çelli kinolar. Iň soňky kino Türkmenistana men pikirim bilen, ýene bir ýerde aýdýan, men pikirim ol. Tentek Ahlamon diýip atlanýar. Eduard Rejep surata düşürdi. 2000-nji ýyldan aňyrda. Şondan soň kino düşürilenok. Olar kino däl. Näme üçin? Men aýdaýyn, men şu wagt biz bir zat döreden bolsak telewizionýaň bazasyna. Ol telewizyon film, telefilm diýip bolar. Ýöne kino diýen zadyň öz agramy bar. Mysal üçin altynyň öz ýeri bar, kümüşiň öz ýeri bar, mototsikly. Alyp avtomobil diýmersiňe. Ýa. Şonýaly telefilm ol telefilm, kino ol başga zat. Kinoň möçberim, göwrümim, budjetim hemme zady başga oň. Oň hatda düşürilýän materialam başga. Şoň üçin oňlara kino diýip bolmaz. 2005-nji ýyl boljak bolsa 2005-nji ýylda kino ýok. Telefilmler bolup biler. Siz aktyorlar hakda soradyňyz. Aktyor meselesi. Men özüm juda bagtly hasaplaýan. Iň bagtly rejissörlaryň biri näme üçin? Alty garly film surata düşün. Çopanogly Türkmen kinosynyň fundamenti, hamirmaýaty Çopanogly kinosy. Alty garly baş keşipde, alty garly rejissör däl. Ol filmiň özü gaty irki kino. Kino film däl. Maya Kuliýewa, Şekerjanyň keşfini döretdim men. Allah maňa şeýle bagyt berdi, men Maya Kuliýewa rejissörlük etdim. Men özümi şeýle bir bagtly hasaplaýan,
öýde şol bloknodum bolmaly, ejeme ýygnak goý diýipdim. Türkmenistanyň gahrymany Maya Kuliyeva. Maya Kuliyeva öz dili bilen 3 gün oturup öz ömrü hakda, şahsiyeti hakda, eden işleri hakda, duýgulary hakda gürrüň berdi. Men sagatlap oturup ýazypdym şonu bir bloknoda hemmeti hakyna. Menini häzir aýsam, Rodmurat, siz 5 saatlyk gepleşem ýazyp bilersiňiz, aktyorlar hakda aýtjak bolsam. Kende aýtmaly bolýan men. Ýöne şu Maya Kuliyeva bilen işleşemde bir zat aýdyn, näme diýdi? Tikwe başgalar atly tele şowhunymyzda Maya Kuliyeva'nın keşfini verdik. Yani Türkmenistanyň gahrymany operada şeýle bir şahsiýet, şoň oýuna barýat, şu epizodum şoň ýaly edip şu sahnany girdik içine. Küni altygarly bilen düşen kinolaryny çykarýar, tozanlaryny kakýa edip şoň ýaly keşf. Birji sahnasy bar içinde. Bu film ýaýrady, tele şowhun, telefilm halkyň arasynda. Wagt geçdi. 3-4 aýdyrda Maya Kuliyeva'nın gyzy jaň idi, mahmady. Gyzy 70'den geçen şo wagt ýaşy. Maya jaň öz ýaşy 90'dan geçenni. Onuň jaň idi bardym, ejem çagyrýar, gülälek gelýär, öýüne bardym. Diski getirdi. Filmi diske ýaryp maňa getirip berdi. Menem ýardym bardym. Men hayran galýan. Düşünmedim näme diýjek bolýanna. Men Varaşylovdan sağ bolsun alyp gördüm diye. Men Indira Gandhi bilen bir saçakdan çörek ýyp gördüm. Men SSR'ın döwlet bayragyna eýe boldum diye. Men arkadaşymyň gahrman ýen hormatly adyna da eýe boldum. Allah şeýle bir ykbal berdi diye. 50 ýyllap opera diýen zat ol judda iň kıyyn sunugat. Opera oýnadym sahnada diye. Ýöne men Badara bardım diye. Badara bardım ol. Hane tikdäki Mayaja diýdiler diye barmagyny çomboldy. Oglanjyklar. Bu zatyň güýjüne hili diýdi. Bu zat diýeni televizor. Media diýip atlandyrýan zat. Şol söz innem günne günaşa men aklymda aýlanýar. Hakykatdanam şu zatyň güýji we internetiň güýji häzir hemmesinden öňe geçdi. Bugün TikTok'ta 3 minutluk video koyanlar 50 yıllap ömrünü sahna sarp eden adamlardan has meşhur 14-16 yaşlı yetkinjekler. Şoň üçin sen men we biz bir zat koýamyzda men pikirimçe şol öňkü çekilen zähmet döredilen hamir maýasy bar. Indi men öz notumyz hakda aýtmaly bolýan, türkmen sunuwaty hakda. Şol zatlar bilmeýän şu zatlaryň başyna barmagyň özüm günämi kädiýen. Sebäbi biz borçly bilmäni. Diňe Maya Kuliyeva'nın aýdanlaryny häzir film etseň 6 tane film döredip bolýar. Häzirki aýdymçylardan 3 sanany saýlasaňyz, aktyor kökmünde kimi saýlardyňyz? Anne häzirki öňkü diýmälinde ýaşlardan ýa-da halipalardan diýmeli. Ýaşlardan. Hawa. Ýaşlaryň içinden aslında aýdymsaz dünýäsindäki biziň şu wagt aýdymçylarymyz bar. Meniň hemme döreden telefilmlerimi da keşfi hemýeşe agramly bölegini artistlerim bardy içinde. Ýöne agramly bölegini aýdymçylar ýerine ýetirýärdi. Şoň üçin men Türkmenistanyň halk artisti Kerim Gurbanaliýew, Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammed Saparov, Türkmenistan gahrymany Maya Kuliyeva'dan başlap köpüsi bilen işleşmek maňa meýesser etdi. Akmuhammed Saparov ile Kerim Gurbanaliýew olaryň aktyorluk kyýyna sözüm ýok. Şeýle bir sahnalaryny ýerine ýetirýärler de, indi olar halipa. Sen ýaşlardan soradyň. Ýaşlardan aktyorluk okuýuwyny birinji bilen Parahat Amanurdiýew. Näme üçin? Sebäbi Parahat men ýanky telefilmler ýerine ýetirip başlamadymdan öň, döredip başlamadymdan öň ol Oraz ýaly ustad rejissöriň filminde keşip döretdi. Häzir filmiň adyny aýdyn, muňa durmuş diýerler, ýalňyşmasam. Ýalňyşmasam şol ýaly film bolmaly, uçurmanyň keşfini öretdi. 2005-2004-nji ýyllarda. Şol döwür
kino studiyada düşürilýärdi film. Ýöne kino plyonkada däl. Şoň üçin men kino däli diýen. Belki onu döreden ustatlar menden häzir gaty görmeklere mahmal, näme üçin kino däli diýip. Men kino plyonkada däl bolan üçin kino däli diýdim. Ýöne parahat şonu soň parahat men döreden hemme filmlerimde diýen ýaly keşip berdim. Hasam Recep Süleymanowicz diýip Lukmanyň keşfini berdim. Travmatolog Lukmanyň keşfini öğretdi. Şol filmde da has sahnesini ynandyrjy ýerine ýetirdi. Sebäbi ýany ýollaşy dünýeden gaýdan gyzjagany ýetişdirýän 2 ýaşap bören ýigdiň keşfini öğretdi-de özüm Lukman. Özüm käwagt sözlerini Lukmançylyk terminlerim bardy. Şoň üçin onsoň parahat şeýle bir işe çemeleşende diýen jogapkärçilikli çemeleşýär. Inni üçütün nidiňiz? Ikinji aýdymçylaryň içinden Hemra bilen Azat. Hemra Recepov, Azat Dönmez ikisiniň hem aktyorçylyk okaýy. Men pikirimçe hiç bir teatrın ya kinoň drama aktyorçylyk ugru boýunça okuw ýörüte tamamlanlarym şol ikisi şondan pes ýerine ýetirmez. Şo derejede ýerine ýetirmez. Men sebäbi teatrın hem kinoň hem hakykatdan aktyorçylyk ugru boýunça bilim alanlar bilen işleşip gördüm. Şoň üçin maňa Azatdyň hem Hemraň hem dörediýän keşplerini men anlanýam. Düşündüm. 2020-nji ýylda, 2021-nji ýylda haýsy aýdymçylaryň kliplerine rejissor bolduňyz ýa aýdymlaryna prodüser bolduňyz? 2020-nji ýylda men iň gowurýan işlerimiň birini döretdik. Men köpden bäri arzu edip ýördüm bir zat edäýsek Magtym Atamyň sözlerini, Pragynyň sözlerini dip arzu edip ýördüm. Şo mümkinçilik döredi. Mehri Şammy we Döwran Şammaýew. Ýaş aýdymçylar. Ýaş, ýöne ýaşam diýip bolmaz. Mehri ýan Türkmen Milli Konserwatoriýasyny tamamlangyň. Konserwatoriýada bilim almagy özü 5 ýyl. Ondan öň sazçylyk mektebine okan. Sazçylyk mektebim men pikirimçe adından 7 ýyl okalýar. Sen 5 bilen 7-ni goşup görseň, ýa ol saz ugru boýunça 12 ýyllap bilim alypdyr. Konserwatoriýanyň mähriň gutoryna 3-4 ýyl bolup barýandyr. Ondan şu gün düýün 2 sany aýdym aýdyp başlan ýaş aýdymçylarla men mährini deňemezdim. Ýaş aýdymçam diýmezdim. Ýöne halipa da däl elbetde ýöne öz işini bilýär. Professional aýdymçy. Döwran Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi. Şolar ikisi üçün ýörüte, ikisi bilen bilelikde kompozitor Begenç Hojaýew sadyny işledi. Ýöne kiňleri tapmakda, şo saz döretmekde Döwranyň uly tagallasy bar. Tırk çemçelerin, çemçe tantı değil ya da bizde Lewap vilayetinden folklorda en meşhur nemelerin biri. Şo çemçe tantından başlap hemme dady görkezmek maksat edindim. Klipinde ýöne aýdymy döredimizde men aslında Pragynyň sözleriniň başka bir dilde aýdym bolmagyny isläpdim. Döwran bilen Mehrem şol wagt fransuz dilini öwrenip ýördiler. Olara ýakyn bolanlyk üçin şunu fransuzça delingdiýdik. Terjime etmek işini olara tapşyrdym. Sahadyny döretdiler, prodüser özüm boldum, ideýanyň awtorum özüm. Soň nimeni nädip dogrusy bar, Mehriň köýnegini çelle özüm dikdirdim. Matany öýde duran matalan hemmesini ertip dikinçe 8-9 görnüşlü mata şuň içinden haýsyny saýlaly Mehreşka, haýsyny köýnek edeli. Şeýdip Mehra köýnek dikdik, Döwranyň özüne ýörüýte oglan köýnek dikdik. Milli äheňde ýöne döwrewap görnüşdi. Edip dikdik. Soň şu klipi Desange franşizasy açyldy Aşgabatda. O ýerigem Fransaň ilçisi hem gelýär. Şu açylışda şu klipi görkezmek üçin döretdik-de şolar haýyş etdiler. Olaram meni tanayan insanyň biriniň üstü bilen geldi, dostlarymyň biri bilen şunýaly klip edip bolarmy, görkezip bolarmy? Türkmen milli äheňinde bir zat, men bir zat aýtjak bolan şu klipi görkezemizde Fransaň pasoly şol açylışda barasynda Gulzamanyň zalyna bolupdy. Şol klipde Mehriň şeýdip aýdym aýdanna şeýle bir kadr bar. Bilekler şeýle görünýär. Şu biledip neme Fransaň pasol däl, Fransaň pasolunyň ýanyna Desange'ň Parijdaky esasy ofisinden gelen bir denan bardy da ýene täzeden görjek şu klipiň şu pursatyny şu dat näme diýär şu siziň milli şaýtepiňiz muhawwa metali näme alyp bolýarmy şeýle gyzyklandy. Soň biz o klipiň içinde gargalanyň aýdaglaryny görkezdik. Soň garagymyň ýalkymyny görkezdik. Kyn nüşdan sat düşmedi. Kän ýerlik aýlanmaly bolduk. Ýöne
klipi surata düşüren ýaşy şow Elis video studiýasyna men sag bolsun aýdym. Bul ýaşy ýanky studiýany açanlaky ilkinji işi Gülälik gel studiýada rejissörlük etsen klip döredeli diýenne ýaşy kömek et men şu klipi aljak diýdim. Montaży şekile geçirmek işini şu studiýa ýerine ýetirdi. Bizim Türkmen taamlarımız Yeni Kapıda Fitch House. Bilensiňiz, eşitdensiňiz reklamalarda hökman görensiňiz. Gördüm. Fitch House diýsen İstanbul'da emekşi bilýän kädiýen. Dostlar, biz nerede? Biz elbette Yeni Kapı Fitch House'da. Hoş geldiniz. Nasıl yurtta bize Türkmen taamlarında küyüt etmeyen salgıyımız Fitch House. Bilişinize göre bizim daşta oturan yerlerimizde birinci, ikinci katımız var. Ne olsa üçüncü katımızdan var. Doğru mu? Fitchi, sonsa, börek, mantık. Men sana oturmayın. Türkmen taamlarının əhlisi var. Size bilmedim, mene bu zattan karşısında durup bilemok. Bana noş olsun, işlemem açık olsun. Diğerli bir artist, bir aydımçı klipinde sizi rejissör etmek istese. Ne edip habarlaşmalı, ne etmeli ya siz belli bir uslov yolunuz var mı? Şu wagt siz iň wawaly sora veren bolmaňyza mahmal. Sebäbi bir döwür Gülälik nädip sen kinoňa düşmeli ondan diýip şoň ýalrak howa bilen sora berýän aýdymçylarym bardy. Näçe vermeli, näçe tölemeli. Doğrusu var. Hiç kaçın. Mene bir häsiýet var da men şunu etjek diýip edemok. Şunu etdiler ya da şunu men etmeli. Şunu tomoşaçy gowurýar da şunu ýok. Men gowurýan. Men gowurýan şolaydymy? Men gowurdum şu goşgyny şo ýetip. Bir zat özüne çekmeli. Şol men häzir bir jada aýdyp beren. Züleyha Kakaýewa nädip men filmde keşfegeli. Züleyha şeýdi, "Ananamok Güläle. Sen meni filme çağırdyňmy?" diýip geldi de. Soňam Züleyha iň zehirli ýaňy men üçlükde şonu aýtmandyr, gyýdylar aýtmadym. 4-nji ýyl goşdy. Ýok, ýene 3 gyýdy aýry aýtsan gaýdyp oturmaly. Züleyha aktyorçylyk ukuýby 100%. Şeýle ynandyrjy keşfini ýerine ýetirip bilýär. Ondan şu Züleyha diýenden siz şu klip nädip ýüz tutmalydyňyz? Züleyha dehedem desem diýip meşhur aýdymma. Dehedem desem, dehedem. Bizim ýurdumyzda gaty meşhur boldy bilemem. Bu aýdymy ýazypdyr. Ondan aýdym ýazana bir 3 ay geçipdir. Wagt geçenlerde bir gün öýe geldi. Men Türkmene wagt teleýaýlamynda şekilli aýdymlar bölüminde rejissör bolup işleýärdim. Gülälik meni baraýyn bir aýdym erçek diýip. O gün deňç günü ýalňyşmasam. Şol aýdymy getirdi, maňa goýup gitdi. Goýduly hasaň nemeder. Ýok, diňläli men öz pikirimi aýdyp berin, şonu aýly klip etjekmi diýdi. Böyle aýtdydım. Anha bir oglanjyk gelýär, dähedem diýip, gyýdy aňyrdan ýöreýär, desem diýip, şeý diýip, toňşa oglanjyk bilen gyýdy ulalyp gidýär, şonu ýaly klip eder. Menim etmäýärdi diýip, haşan ýaly klip diýdi. Şonu ýaly klip etmäli diýdi. Wagty geler men saňa şonu aýdar, bir gowy klip eder, aýdym galy. Soňra haşana öýkeledim diýe, etmejek bolup bahana gözleýär diýdi. Ay garaz wagt geçipdir şeý diýip 3-4 ay täze ýyla Umit we Arzu diýen filmiň senariýasyny ýazdım da şo filmi Züleyha'da görüp oturan obrazym bar da, şo obrazy ynanyk öýmeleri serişdirip şu wagt Züleyha oturýardy. Bize beredip ikinji rejissörüm oňamady Züleyha. Şu öýmeleri serip ýüpler çekenden biri de börgeden öýmeleri howluda gämidi. Ýüzüme bardyr. Bir öýme tanayan, tanamok aslında gämiň bir çetinden girdik ýurjym bilen. Bir owadan howlu görsek şoň deňine drollyýar. Biz kino düşürjek bolýar. O kino diýmeler, masa kino diýär halka ýylanymyz aslında telefilm. Sizin howluňyzda düşüräýärler. Kim ruhsat berse şoň howlusyna düşürmer. Bir üç tane ýok diýse gapysyny ýapsa ýydymy da gaýdy bermeli. Ýok, ne derwezany kakdyk bir owadan benan maşgala açdy. Ol men tanaýan eken. Gelýärlik diýär. Men tanaýan howa, tanaýan. Men size jaň etdimmi?
Ýadyňa düşenok bir ýyl münden ogluma ýörýän alyp barjy bolay diýsem, ýok men alyp barjy bolamok, ýoldaşym ruhsat berenok, toý alyp baramok diýdiň, ýadyňa düşýän diýe. Menim ýok diýdim. Garan, öýme döredýän, öýme çykarýan dinan maşgala eken. Şeýdip şoň öýüne girdik. Şoň öýüne ýanky film sahnalaryny suratga düşürip başladyk we öýme bolçulugyna düşdük-de, owadan menim renkleň aşygy. Men jeýle bir renk gowerýän. Ýürüýte bir gijede tikip berdi şu köýne dün. Cemile. Jigim. 2 sagat o çağa gün bermän işden gelen soň tikdi. Şoň renkini gowerdim, bolly geýämeli. Men renkleň aşygy. Garat şeýdip şol klipden aýça golýandadym, owadan klip boldy. Telehan şu klibi men şu aýdym şu diňlerini 6 ay geçip biler, 9 ay, 1 ýyl geçip biler. Ýöne men şol aýdyma dolanmagym ahmal. Gowersam, onsoň şol aýdymy ýerine ýetiren aýdym çyn tapalýan diýip iş berýärdim toporumda gyýlara oglanlara. Şolar ýa fırsatlarym diýip. Hawa. Goýym. Ýöne şunkalak bir zatda bir soraň başyna geleýin, men diýeli, masal üçin men diýeli. Bir aýdym aýtdym. Şoň rejissörün siziň bolmagyny isleýän. Onu sizem islemelimi ya bir töleği barmy, bir zat barmy? Yok, men ana şonu aýtdym da ýaňy, men islemeli. Men islemeli diýänim, men şol aýdymy gowersam, aýdymy halasam ýeterli. Oň töleğsiz dem edibilýän men şu wagtda çelle eden kliplerimin töleglisi gaty azdyr. Düşündüm. Bagyş bolma, ýagşy bol diýen atalar sözüne näme tesir edýäňiz? İlk bagşy sözü hakda aýdýarlar. Bagşy sözü İngilizce tercüme etsen bagşy boli. Rusça tercüme etsen bagşy diýilýär. Näme üçin şo söz hiç bir dile tercüme edilenok. Sebäbi bagşy diňe türkmenne bar. Bagşy diýmek özüňi bagş etmek sözünden gelip çykýar. Näme üçin özüňi bagş etmeli? Häzirki ýaly YouTube açyp islen aýdym çyňy diňläp bolýan döwürde dälle. Bagşynyň arkasyna dutaryny atyp, ýanyna gyjakçysyny alyp, oba aýlanyp toýlary sowyan döwründe bagşylar öýüne mihman bolmaly bolýar. Sebäbi ol obadan bu oba barýançaň günüň ýetýär. O toý sowup ýene bir toýa barýançaň ýene bir günüň ýetýär. Onsoň olar ýylyň dowamyny öýlerine näçe gün bolup näçe gedip çörek ýýänler belli däl. Ýara sen özüňi ýyle bagşlamaly ýa-da şo kärden el üzmeli bolýar. Ana bagşy diýen sözü bu men pikirim şondan gelip çykan. Özüňi ýylyňe bagş etmek. Häzir bagşyym, ay berekella bagşyym, men bu bagşyny gowerýän, men o bagşyny halamok, şon ýalyk tesbirler okaýana. Aýdymçy olar. Bagşy men bagşy diýseler, dutar, gyjak, şol üçlük gözüňme gelýär. Bagşy inha şol. Beýlekileň hemmesi men üçin aýdymçy. Inni bagşy bolma, ýagşy bol. Bir zat barda, zihin söz ýok, zihin ol. Durşu bilen zihin, döredýän eserlerim şeýle bir üýtgeşikde, ýöne sen adam bolmasaň, adamçylygyň bolmasa, ağa gara düşünmeseň, beýgi pesi bilmeseň, adamlara ýokardan aşağı garasaň, ana şo ýerde köp zat manysyny, bakasyny gaçyrýar-da. Türkmenleriň atalar sözi bagşy bolma, ýagşy bol diýeni şondan gelip çykdymy diýen. Sebäbi kıyın zat, meşhurlygy aslynda götermek kıyın. Sen häzir maşgalaňda 5 tane adam seni gowersa gow zat. 10 tane adam seni halasa has gow, 100 tane adam seni söýse has gow. Ýöne halk diýen zat uly zat-da. Ol müňlerçe, ýüzlerçe, milyona barýar. Onsoň sen milyon sany adamyň iň söýýän adamsy bolanyňdan soň şol söýgüni götürmek aňsat däl. Iň kıyın ýeri wawaly ýeri başlaýar. Şo taýda diýenlerimi diýen bagşy bolma, ýagşy bol. Onsoň kıyın. Bagşy bolmagy maňsat däl. Sebäbi gözüňe getir seni hemme kişi öz toýuna göresi gelýär. Her kim seni toýuna göresi gelýär. Emma sen öýüňde näme aladaňma, durmuşyňda näme aladaňma, kelläňde näme pikirleňma, ol hiç kimi gyzyklandyran nokta. Şoň üçin ol aňsat zat däl, ýagşy bolmak. Dogry. Energiýa höwes çeşmeňiz nerden alýaňyz?
Höwes çeşme diýmezdim men. Diňe energiýa diýerdim. Sebäp energiýa diýen söziň özü men üçin gat ulakan zat. Höwes ölýän, höwes men höwes etdim mine. Höwes etdim şu penjege giydim, höwes etdim şu ýalygy taktym, höwes etdim şu gulak alkan taktym. Höwes çeşme hökman däl höwes etmek üçin. Emma energiýa biz özümiz energiýadan ibaret. Senim energiýa, menim energiýa. Näme üçin onu aýdaýynmy? Sebäbi bu dünýä dörenni bir ulakan partlamadan döräkdir diýe. Partlama näme? Energiýa. Şondan soň biziň galaktikamyz emele gelipdir diýe. Energiýa. Günem energiýa, aýym energiýa. Senem energiýa, menem energiýa. Şu wagt biz şu ýerde oturýar, senem oturýarsyň, menem oturýarsyň. Biz oturamyz, biz oturýan güç bar. Gravitasiýa. Şo bolmasa ikimiz oturmar, täze gaýar durarys. Ýöne şol energiýa da. On soň diýjek bolýan zadym şol energiýaň mukaddesligine, şoň bizi yaradan güýjüňe, bizi häzir ýaşadýan güýjüň energiýadygyna, şol energiýany berýän bir togluk, äpet, ýagtylygyň bardygyna inanmasaň, her täherde şo ýagtylygy ýene bir gün dogdy diýip begenmeseň, energiýa taňa gelmeýär. Ýöne şonu başarsaň, her gün täherde şol owadan togluk ýagtylygyň dağlaryň, jaýlaryň aňyrsyndan şeýle çykyşyny görüp bilseň, şoňa tagdim edip bilseň, şol ählisin yaradan güç bar. Bu barlygy yaradan bir gudratly güýjüň bardygyny inanyp bilseň, ana energiýa çeşmesi. Şol güýjüde tagdim etmek başarsaň, ikrar etseň şo güýjüň bardygyny, energiýa çeşmesi şo. Men üçin. Men eşitdim özüňde YouTube kanaly açjakmysyňyz. Ya eýen barmy YouTube kanalyňyz? YouTube kanalım var. Ýöne hiç ýyly işledim o. Ondan soň şu kameraň aňyrsynda oturan. Owadan türkmen ýigdi bar. Size var. Kömek edersiňiz ýani işletmäne. İşledesim gelýär. Höwes gerekdi elbetde. Ýöne men häzir zerurdygyna düşündim. Zerur bir zada düşündimde seni başarmayan işini etmeseň sen günäkär däl. Başaryan dadyňy etmeseň sen günäli ekeni. Men başaryanna şonu. Ýöne edemok. Şol işi ýerine ýetiremok. YouTube kanalymy açdym, bilemok 2018-nji ýylda men hiç bir zat men diňe balalarynyň enesi 4 tane klipimi goýdum. Şo balalarynyň enesiniň klipiňi ýan ýollaşym dinläp, görüp diýe. Şol aýdymy ýerine ýetirýän aýdymçyk geliniň elinden okşasym geldi diýdi diýip ýazýar bir gelin. Gaýnene hakda da şo klip sözlerini men ýazdym. Diýjek bolýanym, şo zatlary okamda Instagramda ýazýarlar ajerekti. Adamlar görýän eken, adamlar seredýän eken diýdimde şu YouTube kanaly ýükledim. Şondan soň ýene galy ol. Ýöne häzir şonu ýöredesim gelýär. Düşündüm. Näme kontent edesin gelýär? Edil şolar ýal bir zatmy, üýtgeşik bir zatlar. Men şu 18 ýylyň içinde türkmen sunowat äleminde diýdarlaşmak meýesser eden, öwrenmek meýesser eden ykbalyny we dörejiligiň şahsiýetlerimiň sany kän. Men şolaryň öňünde özümi boşly duýan, şu ganymy ana durdyp aradan çykdy diýenlerine Türkmenistanyň artlaryndan artisti. Ýürem gyýym boldy. Şoňaly olaryň içinde bu dünýeden gidenler imkan. Men olarla işledim. Olaryň video, foto materiallary bir giden neme terabaytlarda ýatyr, ya video kasetalarda ýatyr. Olar hakynda kän zady bilýän. Diňe Maýa Kuliýewaň eline darajygyny alyp çağalar öýünden aman kelip adynaky mugallimçilik mektebine gidişine, soň konserwatoriýaga gidişine, soň ýer titremäni başyndan getirip, soň watançylyk urşuny başyndan geçirip, şu günlere yetip gahrman adyny alan neçeli men bilýänmi şol aýalyň? Hurma eken agajyndan hurma ýykgaý diýdim öýüne baryp, men özümi boşly hasap edýän şol adamlaryň öňünde bir zatlar şol adamlar hakda aýdyp gurrun berip düşürip goýmany. Şu günkü ýaş nesil bilenok olar Muhammed Hüseyin Hanow kim, Halmamma Kakabayev kim, Ogul kinosy nähili kino. Ogul kinosyny bir görsediňiz. Häzir şol ogul kinosyny baş keşfi döreden, oglanjyň keşfini döreden ully kanadam 10 ýaş menden muly. Kino studiýada işleýär, dutaram şeýler edwer çalýady. Diýjek bolýan şo kino men ýadyndan çykan daýlar görüşgände dodyň diýip Harwiylaryň gospitalynyň aşagynda süýdeltýän gyýjagaz dördörüm saçlyja. Şo filmiň her bir sahnasy onu düşüren
ägir rejissor. Hanama Kakabay. Senem bilen bize seredip oturan näder ýaşlar bilýänler öýdemi? Şon ýalyk şahsiýetler hakynda bir zatlar etmek elbetde özüme borçly hasaplayan. Ya Ataway Çağrıgulyew hakynda. Ataway Çağrıgulyew adyny oyup türkmen estradasyny ýazyp giden adam. Altın harplar bilen. Şol adamın iň soňky video klipini düşürmek müýesser edipdir bize. Men özüme bagtly saýar. Bilbil gördüm aýdymyny. Saçyny daradylar, kamera goýduk. 50 ýaşynda. Ýer dünýäden aýtdy. 50-den geçdimdi. Jaý cennet bolsun. Şo wagt 2007-nji ýyl dekabr aýdy A studiýada foto studiýa çağırdyk. Saçyny daradylar, mergenip öpdi. Oğlanyň birini çağırdy Paraha Damanur diýip. Owadan penjek satyn alyp giydirdi halipa diýip. Özüm dur Parahadan hiç ýandan çykanok. Şoň üçin Parahadan hormaty men gözüm öňünde başga. Atawaym oturtdy. Ataway şeline aýna bada, şuny ýaly aýna berdi. Otur, kreslada oturtdyk. Başlajak bolýar. Yigit dagam däl ekenim diýdi. Ağır sözdür. Arkasyna durup ağlap başladym Parahadan beýlerek gitdi. Soň koşuşup ýylyma geldim. Yigit dagam däl. Sebäbi men çağlykda toy videolar we daim öýlenýär. 1991-nji ýyl Ataway aýdymaýdy. Ağacan arabaň gyýdyny bereýän aýdymaýdy. Şo videony görýän saçy şoňa dökülip dur şeýdip ülpülläp duran saçy bady. Eline de mikrofon, men 5 ýaşymda. Ýöne şo döwürler meni teleşkadan düşürüp bilen oklar eken. Ýatyk galýar eken, kakapda göterip toy wagt üçde oturýar. Kim adamlar hawa 15-20 minutda ýypyp bolýar, stollar ýyňnan ýa-da şakyrda dep demir stollar tarhunmady. Goýýardylar dunk edip stoluň üstüne. Düşes goýýardylar. Soňam stoluň daşyna şeýle kagyz oraýardylar üstünden sapak geçirip. Ullokan urlon kagy naharlaryň bidrilerinde paýlaýardylar. Şo sahneler gözüňme şu wagtym janyp dur men çağılygym. Kitrovkada mamamlar, enemler men öňüne ösen ýerlem. Şo toýda Ataway aýdy. Men babam Sahy Jepbarowyň sagdannasy bolupdyr. Özi dutar çalýardy, şoň üçin Ataway bir döwür dutara gatnapdyrmy bilemem. Garaz babama molum diýen eken, men siziň ogluňyz öýlense özüm aýtjak. Ataway wagty 91-nji ýylda Ataway şo toýda daňdan dördü çelle aýtdy. Men hiç ýadymdan çykanok yigit dagam däl ol. Şu wagt Atawaýyň aýdymlarynyň çöregi ýen ýaş oglanlar Atawaýyň aýdymy olara esasy ödün bolup duranlar bar-da. Esasy repertuaryny şondan diýerler, onuň oňursalar ol aýdyma gyýgyrýarlar, oňarmasalar. Elbetde bul başga mesele, başga näme ýagdaý ýöne. Şu näme sora bereňem ýadymdan çykyp gitdi. Rady brat. Men aýtdym, bul gepleşiň çygyry har giňrek bolaýmat edi. Soraşdy, näme kontent döretjek bolýany? Biz düşündik kontentin näme boljagyny. Ýani hat köp bize halipalar bilen tanıştıracak bolýar. Türkmen sunugatynyň düýbüni tutan adamlar bilen. Düşündim. Yan gepleşe gelende inserdim. Elimdäki pijak diýin. Türkmen dilinde näme bolýar? Türkmençe penjek. Penjek. Penjeğini inserdim we arkasyna biziň milliliğimiz bar. Şu kimiň işi we näme üçin şeýle işler bar? Hawa, men penjegimde Türkmen gelininiň keşfi bar. Börükgül. Milli. Hawa milli, Züleyha. Huseýnowa. Men aslında jora diýen sözi halam, dost diýen sözi gowurýan. Jora diýen bolyn çykyçak oturan gyýdylar, gelinler gözüňme gelip gidýär, şoň üçin dost diýmen gowurýan. Gyýdmaşkala dost diýip bolýam, gyýdmaşkala. Hawa, dost diýen söz edebi dille gyýdam aýdyp biler. Men pikirim, ýigidem aýdyp biler. Men dostum Züleyha Huseýnowa. Menim bilen birlikde şu wagtçele döreden tele show hunamydyň, tele filmlamydyň zähmetini deň egine berip çeken. Gyýyp şol şekilde döreden. Hudojnik. Oturup bir gecede çekti. Ödüm 40 gradus gyzgynlykda ýuwam gördük kir maşyna. Bağlandy. Hiç erik gitmedi. Gidip şol renkler saýlapdyr, dörüdipdir, dörüjülük gözlegi de. Ýöne men begenýän şeýle dehinle adamlaryň meni gurşaýanyň
Sizem şu wagt zehin, ne zehin oturan bir giden yigitler var da şo görüp. Şeýle zehin adamyň arasynda bolmaň diýip bagyt. Ha. Indi şunu egnime giyinmegimin sebäbini aýdaýyn. Men bu ýa Elbette. Meniň üçin gözel owadan şol. Egme, börük, şaýsep, kemmesi, keteniň sarysy, men söýýän. Menem bir patriot kökmünde şo soraw berdim da şoň üçin menem patriot vatansever diýen, vatansever, halksever, däpde surumy söýen birisi. Şoň üçin şo soraw berdim we berden nem zakaz urwamy, targap bolýam, men mysal üçin özüme isletem ýa biziň agdalarymyzy isletem. Hawa bolar häzir Züleyhan Instagram hawa Delek geçer. hawa bellek geçer. Şekli çıkar. Görürler. Eger isleseler Reklama däl, ýalňyş düşünmäň reklama däl. hawa Züleyhan şu wagt ahar gelip oturmaly bolmakmal. Kökman şu soraw bererler diýip pikir etdim. Şoň menim etjek özüme zat diýip, şoň üçin ýürüte şu soraw girip geçer. Sebäbi oň akawundym ýapyk sahypasy. Ne bilem ok biz haýyş desek açyk edäýmesen. Mümkin. Mümkin. Dowam et. Pikirimçe mejitymyda online gepleşiklere bilýänsiňiz. Şu wagda çelli 16 san mehmanymyz boldy. 16 mehman bize geldi ve şu mehmanlaryň içinde online gepleşiklerde kimleri gördüňiz? Dol hiç birinem gördüm diýsem ýadyr men ýalan sözlerim saňa. 50 plus 50 000 rubrikaňyzda neme ayım papida diýip çykýar, şondan bir bölejik gördüm. Soňam Söhbet Jumaýew bilen bir gepleşip edipsiň, bir bölejik şondan gördüm. Başga şu habarlaryňy dinleýän öýdän. Rubrikaň, hawa täzeliklerini dinleýän. Diýeli bäsleşleriniz sizden öňe geçdi. Aslında bäsleş bardyram edem. Bäsleş haçan döreýär? Haçan sen özüni biriň bilen özüňi başga biri bilen deňeşdirsen. Rusça aýdamyzda konkurent. Hawa. Sen konkurent haçan bolýan? Haçan sравниваешь себя с кем? Deňeşdirsen. Hawa. Men soňky wagtlarda hiç haçan hiç kim bilen özümi deňeşdirmeli däl diýen ýörelge bilen ýaşaýan. Näme üçin? Sen, menem men. Sen men bolup bilmersiň, menem seni bolup bilmer. Birini özüňe görelle tutunup bolar. Masal üçin häzir ady ýadyma düşenok Dylda diýip şu wagt bir kino düşürdi. Cannes kino festivaliniň bayragyny aldy ýaş rejissor. Ortaýetden. Şolar ýalyk ýaş oglan 25 ýaşyna ýa badyr ýa ýokdur. Şolar ýalyk az wagtda ýa-da ýaş wagtynda belli bir uly sepkitlere ýeten ýa bir üýtgeşik eserler döredin ýa bir jemgyýete uly bir peýda getiren adamlary görelle tutunup bolar ödüňe. Ýöne men kimdir biri bilen özüňi deňeşdirmegi dogry hasap edem. Siz hemme zatdan beter nämeden gorkýaňyz? Allah'ın huzuruna imansız barmaktan korkuyan. Şundan korkuyan. Ozal ece olup bağlan getirmekten korkuyan diyerdim. İnni diyemok. Allah'ın huzuruna imansız barmaktan korkuyan. Şol yere baramda iman ile barasım geliyor. Ağır. Acal näme sizin üçin? Ozal acal korkunç bir zat bolup görünýär. En korkunç zat. Häzir acal insanyň öz tenini goýup hakyky arsa kalby bilen ruh bolup Allah'a kavuşmak diýip düşünýär. Ol ýerde ölçek var. Başga bir izmeriýenýe diýilýär. Allah. Biz häzir şu dünýä çyndyr öýdüp ýaşap ýörüz. Ýöne bu ýer sahna ýaly bir zat. Shakespeare'iň aýdyşy ýaly. Dünýä bir teatr, bizim herimiz öz rolumuzy oýnaýarys.
sowap bilen günäniň ölçegini ýerine ýetirýär-de. Kim sowap etjek bolýar, kim günä etjek bolýar. Aha o. Abyl bilen kabyl giýjege günnüz diýen ýaly bir zat. Iň ýanda. Awa. Aklyk hemem garalyk. Iblis bilen Cebrail perişten aralygynaky ýol. Hiç wagt başlap bilmerin diýen zadyňyz näme? Eger Allah bennesini bağışlayan olsa biz kim bağışlamadı ýaly? Allah şey diýipdir diýe Celaleddin Rumi, Mevlana. Müň edep towaňyzy bozanan bolsaňyz Allahyň huzuruna baryň, umytly baryň, elleňizi göwe göterip Allah bağışlaýjydyr. Allah bağışlaýjydyr diýmek, afu diýmek arap diline Allahyň bir ady, Allah bağışlaýjydyr diýmek diýe. Eger Allah bennesini bağışlayan olsa biz kim biz? Biz Allah'ın gullary bağışlamaz ýaly biz kim? Men bağışlap bilmejek hiç bir zadym bolup bilmez. Her kimiň dünýä serdişi bar da, her kimiň özüniň bir rasurjanyasy bar. Men iň gowy görýän bir men üçin iň wajyp soraglaryň birine gelir. Siziň üçin güç näme? Güç nämede? Güç aslında näme? Ilk şoňa akyl ýetirjek bolmaly. Güç çyndan ağlap, çyndan gülüp bilmegiň özü şol adamyň güýçlüligini görkezdi. Ejirlemeýän adam güýçlidir diýse, ýok. Güýçli haçan adam, şol adam hakyky bolup bilýän bolsa, hakyky ýüzüni gorkma, görkezip bilýän bolsa, şol adam güýçli men pikirimçe. Men güýjüm meçitten eşdilýän azanyň sesini. Deliden bäri uçamyzda İstanbul'a baryp azanyň sesini bir eşdem diýdim. Eşdýäne edil batareýa telefonuň ýa haýsydyr bir tehnikany alyp zaryada goýan ýaly bolýan. Ýetik şol. Ýurdumyzda da Gypçak meçidiniň deňinden geçemde ulagmy 20'den sürüp geçýän bolmak mahmal şonu seredip doýamok. Soň parahat ýaşaýyş etrapçasyna gurulan meçit bar. Ýürüýte şol azan wagtyna gawat gelmegmi? Höwes edýän çagalam mektebe akdyk getiremde 135-nji mektebiň ýanyna täze meçit bina etdiler. Ana şo minaralara seredemde men güýjalýar. Haçandan bäri meçitten azandan güýjalýar. Men aslında şeýle bir önüp öten maşgalam şeýle. Biziň türkmençe lawaýdanda tohumymyzda hemme zenan maşgalalar ýaşmakkyl. 9 ýaşda ayal maşgala namaz buýrulýanmasa 9 ýaşda da namaz öwretýärler. Maňa enemem mamam jaýlary cennet bolsun namaz öwredenler sagalyňa salam bermeli, çepegiňe salam bermeli. Diýjek bolýanym men şeýle maşgalada kemale gelenligim üçin men üçin çağalykdan eneme ýa mamama künnügi uzatmak täre dalanlaryna iň sowgaply zatlaryň biri giljek suwdan doluryp men şon ýalyk maşgalada kemale gelim. Şoň üçin belki şondandyr çağanyň önüp ötýän ýeri töweregi gaty täsir edýär. Men şu wagt şu ýerde İstanbulda bolýan ol 13 ýaşly gyzjagadyň eline çilim göremde iýnim tikenekler. Her bir zadyň gowy hem merwet tarapy bardyr. Ýöne men mysal üçin gyzymyň şo gyzlaryň arasynda kemale gelmegini belki islemen. Sebebi bar. Töwerek önüp ösýän jemgyýetiň isleseň islemeseň saňa täsir eder. Elbette. %100. %100 täsir etýär. O ýöne ýene de her adamyň özüne bagly. Özüne bagly o hakda söýdüm. Ne Güläle Hizret Kulyby. Siz öz muştaklaryňyzy, öz fanlaryňyzy diýelim. We biziň media magdalarymyzy açyk goýjak sözlerimiz baglansa dinläýin. Bu ýagty jahanyň awatlygydyr, çağalyň gülküsi, guşlaryň sesi. Bagtyň baklygyň bar watlygydyr, çağalyň gülküsi, guşlaryň sesi. Şonu dinläp bilseňiz, eşitip
Bilseňiz her pursatda gözüňizi yumaňyzda şo sesi. Siz bagtlasyňyz. %100 razılaşan ve men berden belki geçeňne şu wagda çel eden gepleşikleriň sanyny bilmeýän 30'a ýakynlaşandyr. Plus 50 000 ve online gepleşik bolsa. Hiç gepleşikde men şular ýaly az geplemedim ve hiç gepleşikde men myhman olanlar şular ýaly köp geplemedi. Bulum bir sizin dile çeper bolmaňyz, sizin durmuşda menden köp bilmeňiz, köp görmeňiz, köp okumaňyz ve köp bilgili, bilimli adamlar bilen işlemeňiz. Men mejitime adynan size köp minnetdarlygym bildiresim gelýär, köp sag bolsun diýesim gelýär. Gepleşimizde myhman bolmaňyz üçin. Sözümün ahyryna diýeýim. Asmanymyz asuda bolsun. Watanymyz awadan bolsun. Tamdyrlarymyzda gylgynjak çörekler pişip dursun. Şol çöregi tamdyrdan çykaryp menem oguljuklarymyň eline bereýin. Men häzir iň uly arzum şol. Öýe barsam inşallah suwak goýan tamdyrym dur. Şonu çörek yapasym gelýär. Arzum şol. Häzir şoňa ýetesim gelýär. Nesip bolsa. Nesip bolsa. Size sag bol. Şu ýerde işläp oturan hem ýigitlere. Berekella, Taňry ýalkasyny ýan Istanbula gelelim märe 30 gün bolup geçdi. Şu duşun türkmen ýigitlerim bar. Hemmäňe berekella diýen Allah ýardamçyňyz bolsun. Tamam. Tamam. Ve gepleşigimizi şeýlelik bilen tamamlaýas. Men berden belläk geçeýin. Gülalak Hezret Kulybanyň YouTube kanal açdy ve kontent hödürlejek bolýar. Ýürükde belleýän aşakda apsanyada da bolýandyr da ssilkasy geçip agda bolup gollap bilersiňiz. Instagramda belläk geçen geçip agda bolup gollap bilersiňiz. Size özüňize gowja serden gepleşik günüňizde ýarandyr diýip umyt edýän. Hoş, sag bolun.